Tawır käsesi. Powest. Awtory Türkmenistanyň atgadanyn jurnalisti Döwrangeldi Agalyýew. 3-nji parça. Günüň biraz ýylysyny gürre ören garynjalaryň hereketine perwaýsızlyk bilen syn salyp oturan Recep bibiniň gelenini de duýman galdy. "Gyýw, oglun, türgün ortan bolup oturşyň nähili seniň?" Bibi çakçaklap gülüp goýberdi-de, soňam pesdaý ses bilen "Ýa-da agşama galsam, tuğdyň aşagyna aşyk magşuklaryň biri eýlermika diýip garagulçylyk çekip oturşyňmy?" diýdi. Recep keýpsiz halda başyny galdyrdy. "Seniň ýadyňa oýun düşýär bibi. Bugün biz başga ýer gözlemeli bolaýmasak duşaşmaga." Onuň çalaja endiräp çykýan sesinden bir zadyň bolandygyny aňan bibiniň şadiýat keşfinden nam nişany galmady. Ol pilini egninden düşürdi-de, gen galjylyk bilen "O nä beýle? Ýa-da aňypdyrlarmy?" diýdi. "Ýokly, ýöne." Recep bir wada boguzda olup dymdy-da, goja tuğda seretdi. "Ay häli muhbirgat traktor ýiberin. Sogurdyp taşla şu tuğdu kökü damary bilen" diýip gitdi. "Diýmek, traktora garaşyp oturşyň da seniň?" "Hawa." Bibi nefsagyrjylyk bilen "Recep, heýde onuň pälinden gaýtaryp bilmediňmi?" diýdi. "Sen nä, belet dälmi muhbirlige? Sluşay diýen bolup, gepe gulakka bardyan adam ol." Recep ýerinden galdy. "Gelsene, biraz gürleşip oturalla şu ýerde." Bibi örgökden geldi. "Goýa beri oglun, gyýylar näme pikir ederler?" Ol kartanyň aňyr çetinden özlerine garşy gelýän gyýylary görüp, "Men gideýin, gyýylar gelýär. Biraz öňräk baryp çaý paý demleşdiren" diýip gaýdypdyma" diýdi-de pilini egine atdy. "Olaryň göbünlerine guman gitmesin Recep. Onsuzam Annagul antena bir zatlar aňjak bolýar diýen. Bir hili seredişi maňzyma batanokda şonu." Recep elini silkip goýberdi. "Aňyp geçsinle. Goýsana şonuň gürrüňini." "Beýdime oglun, owa gep bolmakdan erbet zat ýokdur. Ýeri bolýala, hana akşam näme diýär?" "Waý, olar eýýäm gülşübem ugradylarla gyýyp. Bolýa, men gitdim. Akşamyň pikirini özüň edersiň-de." Recep ýaz şemalyna çyt köýnegin pasardadyp, baýdak ýaly bolup barýan bibiniň ýygynyň garap galdy. Topur tutuşup günortan çaýyna gelýän gyýylarym golaýlaşdylar. Recep Annagul anteny görende, onuň dilinden çekinip tuğda tarap öwrüldi. Şol wagt 4-nji synpda okaýan Döwri Annagul bilen baglanyşykly bir waka onuň ýadyna düşdi. Owanyň uludan kiçäk hemmesi iş üstündedi. Fartuklaryny biline gat-gat edip daňynýan gelin gyýylar günüň ýakyp ýandyrjy howuruna da üns bermän, yüzlerini ak ýağlyk bilen daňyp, haýdaşyp paxta ýygýadylar. Ir bilen sumkasyny süýräp mektebe gidýän Recep'e de rahatlyk ýok. Okuwdan geldigi el ýaly nan bilen bir dilim garpyz alyp, owanyň gaýratyny gelinjes dagynyň paxta ýygýan meýdanyna jöne bermeldi. Şeýle günleriň birinde täzelikde saçyny syrdyran, kellesinden gün geçdimi nämemi Recep'iň halis ysgyny gaçyp başlady. Her näçe çydajagan bolsa bolmady. Gözüniň öň garaňkyrap, entereklap ugrady. Ahir gapdaldak keşiň paxtasyny ýygyp barýan gelinjesiniň ýüzüne naýynçar garap, ýagdaýyny aýtdy. Gymmat eli bilen bakyny tutup dikeldi-de, "Ah hey, işläsiň gelmese bakanan kändirle seniň. Hani, bilingdäki partagyň bir gabart bakaly, soň görübir galan" diýdi. Recep näçe jan etse-de, fartygyny doldurup bilmedi. İlk ýaly bolup burundan zogdurlan gany görende bolsa, zähreti ýarlara geldi. Hasır-husur fartygyndan penjesini doldurup paxta aldy-da burnuny tutdy. "Burnum ganaýa, gelneje." "Her zat etjek welin, işlemejegim çynym diýsene." Gymmat jawjanyp ýeňsesine gaňyrlanda, elindäki paxtasyny gara gana boýap, çugutdurup oturan Recep'i görüp, hasam jany ýandy. "Wah wah ey, bu hanadanyň bolup oturşyna serediňe, barjy ýyganjasynam zerdaýy edip,
adyjyk paxtalyp da qaýsaň bolmady martybyňa. Ya özüňi Arap reyhandyr nöýdýäňmiň yer çeken. Gandyr onaga gelneje. Merededen oga. Gorkma, gutaraýasy ýok. Ol gahar bilen Rejebiň bilindäki fartugy çözdü-de, gapdalynda gowaça düýbünden bir hananyň paxtasyny sogurup, ýurjysynyň elini tutturdy. Bar, öňü soňy işlemejek bolsaň, ýat ganarlaryň biriniň kölegesine geçip. Soňam paxtaly eli bilen burnu tutup, egilipräk ýöräp barýan ýurjysynyň ýzynyň gıýardy. Gıýyw, yer çeken, paxtany burnuňa dıkyp asmana teredip ýatkyn. Recep dolrak ganarlaryň biriniň kölegesinde gelnejesiniň aýdyşy ýaly edip ýatdy. Ýöne salym geçmän ganakmasy kesilse-de, asgynsyzlyk welin aýrylyp ötä gitmedi. Janyň gadyryna sen bilýän ekeniň. Recep duýdan çykan sese zınkıldap gitdi. Görse, her egrinden bir fartugyny düşürüp, anagul ýygan paxtasyny ganaryna gap-garjak bolup ýör. Ay yaram oklay. Näme bolýar yaraman? Burnum ganadyly. Sümügiň akýan bolaýmasyn? İçe bıçıklap duran bolarly. Anagulun ýeközi gülüp heziletdi. Onuň bu sözleri Rejebiň çetini gyzdyrdy. Näme o? Sümük bilen gan tapawutlandyryp bilmedi ýaly özüň direýdiňmi herkimi? Bay bu, jyzyryňa batylaýdylar. Mene ýöne bir degişeýdim. Beýle degişmän gerek däl maňa. Bäh, hedile çyna düşünmän munyň bolaýşyny gyýt. Anagul şondan soň çynlygy keşwe giren boldy. Of, asdagany, burnuň ganamasam şundandyr. Ol soňky fartugynam ganara gapgardy-da, ýaltalyk bilen Rejebiň gapdalyndaky ganaryň kölegesine gelip çökdi. Köýneginiň etegi bilen ýüzüni ýelpedi. Şu yssyda işlemege däl, jan saklamagam hylalla. Ýüzüni sorturup ýatan Rejep çalaja başyna atdy. Anagul oňa ün bermän, owaçaly kartanyň gaýratynyň geçýän zeýkeşe tarap seretdi. Rejep, aslaýansyň he? Aslamady ýalymay? Ýör onda sowa düşünüp geleli. Ay men yaram oga. Asladan diýdim häli. Zeýkeşiň bu diýaljak sowyna bir çümüp çyksaň, tut ýaly borsyň. Ay, tut ýaly bolsaň, ýene paxta ýygmaldyrlay. Ondan biraz dynjym alyp ýatanym gowy. Gitjek dälmi onda? Ýok. Gelnejesinden gorkýan oglunjyk diýerler saňa. Onyň aýalan? Ýör onda gorkmaýanyň çynyň bolsa. Recep bir wagt ikirjeňlenip durdy-da, onda men suwa düşmen diýdi. Garawul dursaňam bolýa. Recep öňüm gyýdylar topar tutuşyp suwa düşenlerinde kän sapar garawulçylyk çekipdi. Ýöne hinide çelli, olaryň eşiklerini çykaryp suwa düşenini görmändi. Şonuň üçinem ol raýyşda oturşyny, hol aşakda Anagulun köýnegini çykarnyp durşyny bir hili gördi. Beýlik gyzlara köýnegi zady bilen düşýärdiler. Beý bolsa, utanany gamlay. Kellesine gelen bu pikirler Rejebiň öz ýüzüni gyzartdy. Ol Anagulun gün şöhlesine balygyň hyýaly ýalpyldaýan apakça endamyna seredip durup bilmedi. Eline bir çöp çagy alyp ýer çyzyp başlady. Anagul bolsa göwni bir halda "Gyýy oglun" diýip gyýgyrdy. Soňam derden ýaňa öl myrjyk bolup, turşumtyk ýyzky käp duran göwüs bendini aýryp özüni suwa oklady. Asalymdanam öwhüldäp soňuň ýüzüne çykdy. "Gyýy, Rejep, gel senim düşäý, gowy kenede." Rejep ýerden kellesini galdyranda, goşaklygyndan gelýän suwda dikelip, her biri alma ýaljak bolup tödlenşip galan apakça mämlerini ýuwup duran Anagul'u görüp tiskinip gitdi. Ol derrew ýüzüni kese sowdy. Bilinden aşagynda berýän zat barmyka? "Näme üçin sesini çykaraňok oglan? Gel diýen suwa düşseň, ýüzüp bileňokmy ýa? Ýüzüp bilýän, ýöne düşünesim gelen oklay." Oturanda gara der bolup. Anagul sözüni soňlap-soňlaman, uly bagşyldy bolup suwa çümdi. Recep şunça seretmejek bolsa-da, oglanlyk biletigilçiligi erkine goýmady. Ahirem ol bagşyldygynyň eşdilen ýerine çalyja göz gytagyny aýlap goýberdi.
Edil şol wagtym Annagulun gün görmedikçe wagtyrtyny nazar kaklaşyp iýini jümşüldäp gitdi. Ol laňa ýerinden galanyny da duýmady. Rejebiň çalatynlyk bilen ýerinden galmagyny Annagulum özçe düşündi. Näme? Biri gelýärmi? Recep bundan artyk garawul bolup oturup bilmejegini aňan soň ýalan sözlemeli boldy. Kadir ağa gelýär. Kim diýdiň? Kadir ağa. Recep şey diýdi de balagynyň gumuny kakyp ganarlara tarap ýazdyny berdi. Recep Annagul Anteýanyň şaňy sesini özüne geldi. "Gyýw, kiçi brigad, ýüzüň gaty talyp görnýärle. Ya bibi göwnüňe degäydimi? Şeýle bolsa ha aýt çekinmän, özüm emini bereýin." Ol sözüni soňlap-soňlamanka öňden böwregi böküp duran gyýylar uly pakyrda berdiler. Recep bir hil çykgynsyz güne galdy. Ýüze gyzaryp bozardy. Erkek halyna gyýyt bir zat diýende sesini çykarman oturmagyňam ebeteýin tapman. "Sen barkaň maňa hiç kim batyrynyp bilesi ýokla. Ýöne şu gün halis kelläm agyryp alyp barýar" diýen boldy. "Ow kala daýmalekeniň. Ýürüýte şonuň üçin ýerek goýberdi-ga ony." Annagul gülüp durşuny "Begişýän oglun, ýene göwnüňe alaýma? Ýoksam öýlänem paýyň ýamany maňa düşer" diýdi. Recep'in kalbynda gopýan gozgalaňdan bihabar gyýdylar, uly şowkun bilen geçip gitdiler. Häliden zynjyrly traktora garaşyp oturan Recep, gomaksy ýolda çal tozany ýydyna tirkäp gelýän muhbirgaziriň ulagyny görende, begenjeginem, gynanjagynam bilmän jan serek boldy. Muhbirlik oýun edäýdimi ka traktor iýbärin diýip. Onuň gyssa garda aňyna gelen bu pikiri basym üýtgedi. "Ay, traktor tapan däldirle." Şeýle ala sarmak içgepletmeler bilen ol kartanyň gyrasyna gelip, saklanan ulagy tarap ýörep ugrady. Barşyna da hil bir iş bitiren ýaly, ýençeden ulyň göwresine gelişmeýän goppamlyk bilen ulagdan düşen brigadir ýüzlendi. "İş bitmedimi Muhy?" Muhynyň sesinde nägillik alamaty mese mälim duýuldy. "Suşay, sen henide men tanaňa goýdýan. Heýde meniň iş bitirmän gelenimi görüpmidiň?" Ol Recep'in özüne karşılıklayan sowal berdi de, jogabyny da garaşman maktanyp ugrady. "Beýle eglenmelem däldimle. Arman garajda ýekeje da zynjyrly traktor ýok eken. Soň menem göni bardym zawgaryň ýanyna, şeýle haýyş edip. Şolam maladys adam haw. Muhyhan, saňa gerek bolsa daş eder sony. Ola 6 ay eken, tanyk tapmaýasym seniň üçin. Häzir özüne gün 2-nji brigada bar da, Meleni alıp ötägi traktora bilen diýdi. Mele de ýertek ýyzläp ýören eken. Olam, muhbirgat aýtdy, iş gaýty gitmesem bolmaz. Güýze bir maşina gowaça çöpün berseň, bolany bize diýär zaluwat. Bolsa da nefsini hä bilýär owşal. Ay bolýarlay, möhümüň bitenini bildiýsene. Sözümi ýykyp ýere salmady şol bes maňa. Häzir ýetip geler görseň ýer sarstyryp, ýaň ýolda odup gaýtdym wazlap. Ol ýylgyrara zat ýok ýerden gülüp ugrady. Ýöne onuň gülküsi Recep'in gulagynyň ýele ýanyndanam geçen okdy. Ol bar zat aýyly saýly bolup, inçejik tamasynyňam ýolunyny diýsen gynanyp otyrdy. "Suşay Recep, wagtama gün orta bolupdyr welin, abede tuğdu gopardanymyzdan soň çykaýaly." Recep Muhynyň ýüzüne çala bir seredenem bolsa, ýagşydan ýamandan sesini çykarmady. Ertirki gün tutuş owanyň adamlarynyň başyna ýaýkatjak işi bitirmäge gelýän traktoryň özünden ozal sesi geldi. Muhbirgadir goşaryndaky elektron sagada gözüniň gytagyny aýlady da, "Ha, şularyň skorasty pesaw" diýdi. "Bilýärmiň Recep, men gullukda bolamda bempe sürüpdim. Ana onuň ýöregişi ýaman däl. Ay şu hökümetem iş etse hökman bir tarapyny gözden salýada." Traktor gelip saklandy. Mele 6 aýynyň güýjüni madamlajak bolýan ýaly dron ýerinde onu bir öwre pırlady da kabinadan çykdy. Onuň bu hereketi brigadiriň keýpini göterdi. Ol Recep'in arkasyna çalaja kakyp goýberdi. "Görýärmiň edeni bolaýşyny?" Mele Muhynyň bu sözlerini aňşyrmady öýdýän. Traktorynyň arkasyna berkidilen bilegiň ýogylygyndaky trosy aýyrmaga durdy. Basym ähli zat taýyn boldy.
Indi diňemmele çiliminiň tösesini işdämenlik bilen sorup duruşuna onuň gutararyna garaşýady. Recep kyn günde galdy. Göýe Troz goja tuğdyň bilinden däldi, özüniň boýnundan salynan ýaly elini bokurdagyna getirdi. Şol wagt Vasgot motoruny aldygyna sürüp gelýän ýigit bularyň ünsüni çekdi. Ol motorunyň üstünde kä dikelip, kä oturup, bir zatlar diýip gıýkylyklap, bir elnäm aldygyny bulaýlap ýetip gelýärdi. "Слушай, Kemal komsomol ýallawy, aldyrany bary ýaly bolup gelýän." Muhbrigadir göwni ýetmezçilik bilen dillendi. "Ýygnak bardyraw ýene." Onyança kolhoz başlygynyň ýumuşaglany, komsomol komitetiniň sekretary bolup işleýän Kemal ýetip geldi motoruny tarladyp. Ol saklanyp "Tuğda degmäň" diýip gıýgyrdy. Muhy onuň buyruk berji ähňini halamady. Şonuň üçinem gürländi, sesinde mesemälim gahar gaçşykly ýaňsy duýuldy. "Слушай, komsomol, hemme ýere burnuňy sokup ýörseň, gan görersiň. Gel tuğut bilen näçe çatak çutoklygyň bardy seniň? Ýa-da bide sen guramaňda hasapda durýarmy? Bu tuğut uly ýylyň hasabyny durýar muhy. Bar onda ýylyň zadyna goşulman öz komsomollaryň bilen bol." Muhy şey diýdi-de, hälde nämetjegini bilmän elewräp duran mele ümläp goýberdi. Kemal gönülemese öz sözüniň yer almajagyny bildi. "Muhy, seretde ýagdaýyňa, men käbir başlygyň aýt diýen zadyny aýtmak." Başlyk sözüni eşdende Muhynyň onky synasy sandyrap gitdi. Ol gyssanjyny ýügrüp baryp, eýän traktoryna dyrmaşyp ugran meläniň syýyndan aslyşdy. "Ey, duray mele saklana beri." Soňam Kemalyň alkymyna dykylyp geldi. "Слушай, näme diýdiň?" "Başlyk ýüride iýberdi diýdim. Häli ýaşlylar bardylar." "Ay!" Muhy şlyapasyny gahar bilen ýere pylçap urdy-da, çiýle özüni goýberdi. Dowamy bar.